Hakim Mehman İllesi. Salam Aydın Mehman uşakları. Mehman adamlar. Bugün en sevme edermenlerim, kahramanlarım yaşap geçen, kemalı verin. Bu boyu vatanı olan Eylül şekerleri geçirgen, yanın yarın televizyon ahır vilayet takbırına hem üzerinde hoş gördüm. Eski benim konuşuyorlar, kahraman arkadaşları. Arkadaşları kahraman kervanı vatanında 2024 yılda Eylül şehri, Türkiye dünyasının medeni payitahtı deyilip ıhlan edilir. Hürmetli Prezidentimiz Eylül, müminliklerden boyunca şeriat medeniyet adlı kitabı oldu. Halkımıza ulu peşkeş oldu. Halkımızın milli lideri, kahraman arkadaşları, kendi payitahtından kemal tapan, acayip getirilerinin göre, Pehli payitahtın mani, Mahmud İbrahim'le yaşayan, yanın yarın televizyon şehirlerini yanınca, tədədən aydın fağlar dinlemek elbette değişen buyutansıydı. Çünkü bizim ehlimizin kalımı, karışsız diyarımızın ötüşlerine, kahraman arkadaşımızın, kahraman kervanımızın bildirip verilen din şeriflerine olan kuvaştan ki buyutansın dağılır. Darılın tehratı, akıl yaylatı, göğe gönüllün nefis haymatı, Seyna Gogun Zosyar, Sahiden Vadi, Elis Türkmenistan, vatanım benim. Bugün eşref deryatından tuğçya, bayımda asırlık yolları geçya, arkadaşım bilen dünya yol açya, Elis Türkmenistan, vatanım benim. Mehman İllesi, halkımızın milli kıymetliklerinin, ruhu bağlılıklarının, meden gezi sanıylatının dünya derecesinde yayınlanmalarına ak yollar açyan, Milli İttifakı'nın unutmadığı kantarı derecesinde şokratlanmağına, giyin mümkünçülükler dörülgen, milli medeniyetimizin unutmadığı hakkı onları, Nakman arkadağında, hem de arkadağlı, Nakman ferdarlığı tüy sürökten savurtun ayyan. Halkımızın milli lideri Nakman arkadağımızın, arkadağlı Nakman ferdarlığının canlarının sağ, ömürlerinin uzak olmanı, Türkmenistan devletimizin belik ötüşlerini cennet cahana yaymakta, erkek işlerin elmadağına ruva canlarını arzu eder. Mağur çağrın başında bir de tomosu diyen Mehman tomosusudur. Şeylerim, sonra zahit davara atlasıyan formatlı mı ilmanlar? Gelin olsa, Türkmenistan'ın prezidentinin ıhlan eden, Türkmen'in altın asır ve taşırının çevrelerini geçirmeyen, yandan yarın dili ve taşırının asıl vilayet tapkırına katlaşan yaş aydınçlarında adaletli baksa verecek, hormatlı emin havalarını bilen tanıştırılır. Türkmenistan'ın halk partisi Toyulu Cebbar. Türkmenistan'ın halk partisi Leyla Beynavarova. Türkmenistan'ın halk partisi Tehet Mehmet Recepbayev. Türkmenistan'ın halk partisi Züleyha Kakayeva. Türkmenistan'ın halk partisi Akazan Berdiyev. Türkmen'in altın asır ve taşırının yiğitleri, Şeref'in miras edileceği mükredatları Cahan Kurbanova. Türkmenistan'ın halk partisi Şerif'in Eminler Topor'un başlığı Kerim Aliyasov. Şerif'in efenadının bu tuğunla ayıtçılarından Ahıl Vilayeti'nin birleşen orkestrayı sağlanmalı ediyor. Çeper yol başlıdır zoru, aman nurdu, oranlı. Gelelim oldu sahnamızda ilk sınavda çıkacak aydınçılığından tanışmak için kardeşlerimiz kalkacağının altına pörgeçlerini. Bağ bakar yağ bulup yangın diyarın yangın. Coşup aydın sağ olur, yangın diyarın yangın. Bağ bakar yağ bulup yangın diyarın yangın. Esselamu aleyküm eldileşler mehriban tomaşaçılar. Salam aydın sağlık hormatlı muştakları, mehriban adamlar. Pekim paygasılmanın mahtumunu pırağın yanına, kahraman arkadağımızın kahraman serdarımızın sayesinde Türkmen halkımızın her birini toy bayramları bekleniyor.
Hova elbette. Türkiye dünyasının milli payitahtı deyip ılan edilen Terkim payitaht ummani Maltın ulu Praga yılımızda Gadimi akıl toprağımızda Yangın diyarı 2024 teli vertişinin saylama tapları geçirdiler. Bu vertişimizde sizin gerçeğinizi hoş gördük. Elbette doğru eller geçen altın kahraman arkadağ kahraman derdarlığının sayesinde yılına geçirilen Türkmenistan'ın prezidentinin ılan eden Türkmenin altın asır beğentisinin içeriklerine geçirilen yangın diyarının televertisi uluslararası soğukun ile ahır velayetine devam eden Mehran ileşer, Edis Tomaşoslar şu beğentisi katlaşan yaş zekilerinde ulu üstünlükleri arzu eden bir de şeyde acayip fırsatları peşkeş veren kahraman arkadağlı kahraman derdarlığı köp sağ olsun aydiyan. Kahraman arkadağlı kahraman derdarlığının canlarının sağ olmağını, ömürlerinin uzak olmağını, tutyan tutuklu işlerin ilmi dağları vasıfları meselelerini tüyük yürekten arzu ediyor. Onun hemen altın. Berteşimde başlamak novatına gelip Berteşimizde ilkinci olup çıkacak aydın yanında çağırmaydı. Elbette. Mekvan ileştirip Edis Tomaşoslar yangın diyarı televertisinin ahıl velayet sayılma tapkırı boyunca ilkinci olup çıkacak novatı. Ahıl velayetinin Kakıtra'nın medeniyet öyünün artisti Arfın İşanlı. Arfın hoş gördük. Sağ olun. Arfın alcılayardı etken ilkinci olup çıkacak yani. Bu beğentisiyle katlaşmak öğden ullokan var. Onu da ilkinci olup çıkacak yani. Neye duygular baştan geçiren? Elbette benim durumumda sorumlu sportlar olup geçen. Onu bitirdikken saklandık. Bu beğentisiyle kayıtaydıklar çıkacak. Türkmenistan Halk Partisi Ak Muhammed Safarov'un bu benim vatanın genel imtihanını yerine getirmekçi. Bulay bizleri sürülük geçirmeyen Twitter'ımızdan arzu eken artan yolu sahnamıza çıkma kat yürek arzularından iyileşmeni ve paylaşabilir. Kahraman arkadağlı kahraman derdarlığı, canlarının sağ, ömürlerin uzak, tutcan il dakbe tutumlu işlerin elinden rövanş olmağını arzu ediyor. Köp sağ olun artan arzularımız hatır olsun, beğenteşleri de sürülükler yar olsun. Mehman ileşler Edis Tomaşoslar. Beğenteşimizde ilkinci olup çıkış etmek novatı Arfın İşanlı Funke karşılayın. Edil mekanım, ömür var ya yordum Türkmenistan'ım. Dağlarına sürüledir, aklımdır anaları. Sürlerime izin atıp, bakıdır bakı. O benim vatanım, kahraman arkadağı atamadım. O benim vatanım, arkadan sevdalı atamadım. Ölümün oğlusuyum, başıma tecrüb. Yılın boyunca benim Türkmenistan'ım. Senin için boyutum, boş yürek canı. Vatanımı yitirdim Türkmenistan'ım. Bu benim vatanım, kahraman arkadağı atamadım. Bu benim vatanım, kahraman arkadağı sevdalı vatanım. Geceyi ayağları bizim zamanı. Şanlarım seni, şanlayan olsun. Beni de umayın, niyetli olsun. Bu benim vatanım, kahraman arkadağı atamadım. Bu benim vatanım, kahraman arkadağı sevdalı vatanım. Bu benim vatanım,
kahraman arkadan atavatım. Bu benim vatanım, benim vatanım, kahraman arkadan sevdalı vatanım. Dağlarda incirlisin, yaşlar bağı, yanarım ya da salyar almadır nari. Dağlarda incirlisin, yaşlar bağı, yanarım ya da salyar almadır nari. Türkmen güzeli, Türkmen güzeli, aşkım dedi bol eyle sevgilim gari. Türkmen güzeli, Türkmen güzeli, aşkım dedi bol eyle sevgilim gari. Arslanın yerini yitiren aydymyna halipalarymyň berjek film bilen tanyş bolaryn. Ul hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Toýguly Jebbarow söz geçirýär. Oğlum, Assalamu alaikum hormatly adamlar. Ana şuň Türkmeniň 5000 ýyllyk taryhynyň şaýady bolan Änew topragyna biz şu ýerde Ýanglan diýarymyň täze ýaqyr ahal welaýaty boýunça şu ajaýyp toprakda ýaşaýan ähli Türkmen halkyna ýaşy niýetler, ýaşy arzuwlar arzuw edýän Koy elmadama kapyňyzda toýlary bolsun, şol toýlara gatnaşmak bir edem ýeser etsin. Innem Arslanjan, sen dogrudanam bu sesiň bar, ýerine düşýär aýdan aýdymlaryň. Eýsem de bolsa bir köprak aýdymçylary, halipalary diňlesen. Hem de gelecekde bir sen tek ýaş oglan, gelecekde seniň geçmeli ýollaryň kän, goý saňa hemişe üstünlikler hemra bolsun, toýlaryňyz toýlaşsyn, köp ýaşy niýetler arzuw edýän bize şeýle ajaýyp döwletde ýaşamaga, ösmäge, öňe gitmäge, hemişe mümkinçilikleri döredip berýän milli liderimiz, gahrman arkadagly herdarymyza hemişe işleriniň rawas bolmagyny, jallarynyň sag bolmagyny arzuw edýän toýlarymyz toýlaşsyn, köp sag bolun. Arslan, ha görüşmüň ýaly halipalarymyň synna diňledik. Gelingen bolsa, halipalarymyň size beren bahasy bilen tanyş bolaly. 10, 10, 9, 10, 10, 10, 10. Jem baha 69-a deň boldy. Berekellah. Sağ olun. Hormatly watandaşlar, gelinginde bolsa Arsanyň ýürek buýsanjyny dinläliň. Pursatdan peýdalan gahrman arkadagymyzyň, arkadagyl gahrman serdarymyzyň janlarynyň sagy, ömürleriniň uzak, ýyl ýurt bähwil tutýan tutumly işleriniň elmydam rawas bolmagyny arzuw edýär. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun Arslan. Sağ olun. Ededileşler, hormatly watandaşlar, gelinginde bolsa sahnamyzda indiki nawatda çykyş etjek aýdymçy bilen tanışmak üçin kärdeşlerimiz altyn bilen kakajana söz geçirýärler. Elbette baştuna. Ona ýmejamiz gelin mawy ekranyna indiki aýdymçymyza tomaşa edelim. Köpüň kardeşler, mehriban tomaşaçylar, Ýanglan diýarym telewäsleşigimiziň ahal welaýet tapgyry şatlyk şowgyna beslenip dowam edýär. Biziň bäsleşigimizde innik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, ahal welaýetiniň Beherden etrabynyň Arçman şäherçe medeni doýunyň çeper höwesçiň aýdymçysy Dürli Hojagulyeva. Dürli, sizi bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Dürli, bäsleşigimizde size şeýle bir sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Siz haýsy ýoldan aýdym aýtmany goýarýaňyz? Men sungatda ähli ýollardan aýdymlary başardymdan ýerine ýetirýän. Ýöne esasy söýgü aýdymlaryny ýerine ýetirmegi halaýar. Onda siz emin agdalarymyz halk aýdyma hiňlenip berdiseler hiňlenip bilersiňizmi? Elbetde başardymdan ýerine ýetirip berem. Tügeleme Dürli, siz bugun haýsy aýdym bilen çykyş edýäňiz? Men bu bätleşige bugun Türkmenistanyň halk artisti Sahyrdursun Hojaqowanyň hyýallarym diýen aýdym. Mümkin bolsa başardymdan ýerine ýetirip beräýin. Baş üstüne mehriban tomaşaçylar, Dürliň hyýallarynda näme waka? Siziň hem bilesiňiz gelýän bolsa gerek. Onda biz onu känmir saklap durmaly, size üstünlük arzuw edip sahnamyza ýollaly. Mümkin bolsa ýürek buýsanjyňyz biz bilen paýlaşaýsaňyz. Aýdym saatsyny otumuzy
Şeýle hem ýaýdanlaşdyrmaga uly mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagly gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň elmi damara waş bolmagyny tisirewimden arzu edýär. Sağ olun dürli arzuwlaryňyz hasyl bolsun, biz hem sizi sahnamyza ýollaýas. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň sahnamyza Dürli Hojaguliýewa. Nocawan beul çağım, yanında senin bu canım. Art taraf zinvarın çektirip ödledin, ağırladın sevgi beni. Art taraf zinvarın çektirip ödledin, ağırladın sevgi beni. Min endi dönmedim sen yara, dönmürün dünyana, ağladın şol yara, dönmönenni. Dönmedim sen yara, dönmürün dünyana, ağladın şol yara, dönmönenni. Derle, berekallah.
Edidileşler, hormatly watandaşlar, gelinginde bolsa dürlüğünün yerini getiren aydımına özünün adalatlı seyinni, Şeylekem halife maslahatlarını bermek üçün Türkmenistan'ın halk artisti Züleyha Qaqayeva ulu hormat bilen söz berýär. Salam alik, ahal toprağının mehriban ilatı. Ana şun tuğulümü bir ovodun sahnada ulu çare geçirip duruz. Bütün ahal toprağının ilatı bilen bilelikte. Ana sin bermene geldik bidem. Yanlan yarım televetleşiğine onuğa çıkmağın ödem var ullokanda hatta. Biz üçün, siz üçün, yaşlarımız üçün bize ulu şertler dörüdülüp berýär. Aydymı gow yerine yetirdim, yönödün. Hatam gow yerine yetirdim. Şun adajyk aljaradymmy? Bir adajyk tolgunum. Tolgunun billerýär. Sebäbi sahnaň özi bir jadyly zatda. Taňa üstünlük arzu edýän, şeýle ajaýyp şertleri, mümkinçilikleri dörüdüp berýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağımda, arkadalı gahrman terdarımda tüýsürüňden tawaltyn maýdan, goýjanlar tawaltyn, belent başlar aman bolsun, hemişe ýurdumyzda toý bolsun, toýlaryň bedegi şulary al bagşylar bolsun. Sağol arzularına tatil bolsun. Ýani uluk Cemal dürli dönmelem diýdi bolan biz ýene dürle tarap dönmeli bolýar. Äder hemmejan bilelikde dürlüğün bakalarla tanış olalı. 9, 10, 10, 9, 9, 10, 10. Cem baka 67 den oldu. Aslında dürlüğüp tolgunmak öz meşgullanyan işin söýýändiň alamaty bolup durýar. Şonuň biz saňa elmydama sungat älemine üstünlük arzu edýär. Köp sağ olun. Bize şeýle mümkinçilikler dörüdüp berýän, aýdym satyn otymyza ýaýlanlaşdyrmaga, uly mümkinçilikler dörüdüp berýän gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarmyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň elmi damara waç bolmagyny tiýsiremden arzu edýän. Köp sağ olun. Mehman iýleşler, edi watandaşlar, görüşmedi aly bähsişigimi diýsem, gyzgalaňy we çekeleş dowam edýär. Gelin ortada baramyzyň şu ýerine sahnamyzdaky inniki çıkışa aydımçıyını bähsişigimizde şu ajaýyp sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerimize söz geçirýär. Mehriban iýleşler, hormatly dawara gatnaşyçylar, biz bähsişigimizi uly şatlyk şowkuny bilen dowam edýär. Inniki çykyş etmek nowaty Ahal welaýatynyň Göktepe tranyň Şorgala owa medeniýetiniň çeperhowasy aýdymçysy Cemşit Rejepow. Cemşit, biz sizi bähsişigimizde hoş gördük. Sağ olun. Cemşit, bu bähsişigde haýsy aýdym bilen çykyş edýäň? Men bu bähsişige şahsenem Marip Destanyň Alsenem diýen aýdymy getirdim. Aslında destanlar okumagy halaýaňyzmy? Elbetde. Men destanlary okumagy gowuram soň şahsenem Marip Destanyň Alsenem diýen aýdymy getirdim. Elbette, bize tomaşaçylarymyza seredip oturan tomaşaçylarymyza da gyzykly, bize de gyzykly siziň ýerine ýetirjek aýdymyz. Cemşit sahnamyza ýollamagy hak, ýürek arzularyňyzy diňläýeli. Şu pursatdan peýdalanyp, pähim paýhasym many magtum ulup Praga ýelinde milli mirasymyzy täzeden dikelden. Türkmenistan watanymyzy beýik ýeňişlere, ulul ösüşlere alyp barýan. Gahrman arkadağymyzy, gahrman arkadagly serdarymyza şäksiz sag bolsunmy aýdýar. Köp sağ olun Cemşit. Arzularyňyz hasyl bolsun, size de diňe üstünlikler ýar bolsun. Ona näme, mehriban iýleşler, ediz tomaşaçylar. Sahnada Cemşit Rejepow karşılalyň.
canım vayal senin. Ay bolur bolsun özgözülün vay bol seni. Aşık garip dedin aydi bir para. Ay gönlüm geçti gönlümünü yalvarırım. Ay kimin özüm adım bağlara. Ay hırgılar dilini zaten vayal dilini. Ay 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 ay. Ay bolur bolsun özgözülün bol senin, bol senin. Ay hırgılar dilini zaten vayal senin. Geliyor yağmana, yarım ninin sıkar oyun sağmana. Gözüm düştü saçım dahi duman, yağma bulut sever yarın seni. Gözüm düştü saçım dahi duman, yağma bulut sever yarın seni, yarın seni. Hormatly adamlar, mehman vatandaşlar, gelin davaramyň şu ýerinde Jemşidin ýerine itiren aýdymyna özüniň synyny şeýlekem Halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Sehet Mehmet Recepbayew ol hormat bilen söz geçirýär. Assalamu alaikum ýedi adamlar. Şu gün 5000 ýyllyk taryhy bolan gadymy Änögde uly bir sunugat bayramçylygy şatlyk bilen şowkun bilen dowam edýär. Türkmenistanyň prezidentiniň ýylan eden Türkmeniň altyn atyry bäsleşiginiň çäklerinde geçirilen Ýanglan diýarym 2024 bäsleşigi bugün Ahal welaýatynda uly şatlyk bilen dowam edýär. Gahrman arkadagymyzyň bize açyp beren Haripa şägirtlik ýolunyň uly rewaçlyklary beslendiginiň alamatydyr. Bäsleşige gatnaşan ýaş dehilli aýdymçylara ulokan üstünlükler arzu edýän, bize şeýle ajaýyp zamanany peşkeş beren, Halipa şägirtlik ýoluny açyp beren, biziň ýaş dehillerimize şeýle owadan saklanlarda çykyş edip öz zehinlerini görkezmäge mümkinçilikler ödýän biziň baş halipamyz Gahrman arkadagy Gahrman Serdarymyza köp sag bolsunlar aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň Gahraman Serdarymyň jallar sag ömürleri uzak, başardyk bolsun.
tutyan tutumly işleri, il we hywitli, ýurda ähmiýetli, dünýä himmetli işleri el mydama rowaşlyklary weslensin. Cemşit aýdymyňy dinledik, aýdymy gowunu ýerine ýetirdiň. Sesin gowy, ses gowrumyň gowy. Bir azajyk şahnada ýetmediň çekinjeňlik duýnýar. Bir näme sahna çykan soň aýdyma bir näme ýürek joşunyň goşmalda, ýürek joşunyň goşsaň, şonna tamaşaça şol aýdymyň gowy ýetýär. Olam bir ütgeşik nemedel, sen üçin kiçik maslahat, şol maslahatdan bir ýerine ýetirip gelecekde bir ýygy derle canly görnüşde aýdymlary köprek ýerine ýetir. Şonna bir gelecekde biziň ýurdumyzda belli ul aýdymçylar bolup ýetişýärdiň diýip anam bildirýän, sana gelecekde ul üstünlükler arzu edýän owazyň belent boldum. Ene Cemşit görüşüň ýaly halipalarymyzyň maslahatlary bilen tanış boldy. Gelin olsa halipalarymyzyň size beren bahasy bilen tanış boldy. 10 9 9 10 10 10 10 Cem baha 68'de deň boldy. Merkeler Cemşit size elmi dağma sungat elemini üstünlüklerin ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzu edýär. Sağ olun. Evileşler, hormatly watandaşlar. Tahnamyzda indiki nowatda çykyş etjek aýdymçymyzyň kimdigi islam tamaşaçylarymyzy düşünem, bizi düşünem diýsen gyzykly, gel onu bilmek üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Mehriban eýleşler, edip tamaşaçylar, ynha indiki çykyş etmek nowatda aýdymçymyza ýanymyzda ol aýdymçy Ahal welaýatynyň Bawadyhan etrawynyň Ak Wekil Owa Medeniýet öýüniň çeper höwesçiň aýdymçysy Aşyr Murat, Gurban Murat. Hoş gördük. Awalım. Bu bähleşigimizde haýsy aýdym bilen çykyş etýän Aşyr Murat? Bu bähleşige halipalardan miras galan çarwa öderleýän aýdym bilen geldim. Awa bu bähleşigimizde tomaşa edýän bolsaňyz, bähleşigimizde çykyş eden aýdymçylarymyz her hildir ýollarda aýdymlary ýerine ýetirdiler. Bu bähleşigde de siziň ýerine ýetirjek aýdymyza diňe üstünlükler ýar bolman tüýsüregimizden arzu edýär. Aşyr Murat, ýürek arzuwlaryňyzdan iýleşmeden paýlaşaýsaňyz. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynçly döwrüne biz ýaş aýdymçylara halipa şähertlik ýolun açyk bolanmagy berenligi üçin Gahrman arkadagymyza, arkadagyly Gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý Gahrman arkadagyly serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tüm işleri elmide marawaja. Köp sag bolun Aşyr Murat, arzuwlaryňyz saatly bolsun. Mehriban eýleşler, edip tamaşaçylar, gyzgyn el çarpyşmagyňyz bilen Aşyr Murat, Gurban Murat feýz sahnamyza çagyralyn. Garşylalyň. Ilmıdama gülüningreş, ilmıdam til şadıyan, şarpatınla alkışlayar alilvan güller beni. Sağım çıgıyır güllü zehra bollu sana mehrivan, bağlan deyip kucağınla esirdi çöller beni. Çağacıktan kuva çelen Gündüşünle oynadım Kolu baktım, oğluk baktım Dökçekledim, oynadım Tema kattım, çöpünüydüm Tüyvesinle kaynadım Aydın gece dartım alli Kuvatı olur beni Çöpünüydün kalbına Evlerinde bulur aşyan şerbeti ballar beni
teresin Bugün kaynap güller oynar tarifler diller seni Mulkulerde çoban filap çölün ada teresin Bugün kaynap güller oynar tarifler diller seni Tarifler diller seni can tarifler diller seni Degistan'ın bayrağına batı savan görsem Bakaveddin mir kulal Din baban görsem Din baban görsem Nağlayı arşa teştir Adı elimi paştır İki cahan meteştir Arap zavanı görsem Arap zavanı görsem Edilileşler, hormatly vatandaşlar. Gelin bolsa aşırmradın yerini getiren aydımına adalatlı sıyımni, şeýlekem halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistan'ın prezidentinin ıglan eden Altın Asır Wäsleşiginiň ýeňjisi, şeýlekem Miras Teleraji ýaýlymynyň redaktory Jahan Gurbanowa söz geçirýär. Salam, sulmatyň ilkinji gädiminden gadam basýan ýaşlar ähliňizde şowulluk, üstünlük arzu edýäs. Ene şuun milli liderimiz Kahraman arkadaýly Kahraman serdarymyzyň saýasynda 2024-nji ýylda Pekim Paýkas ummany magtumly Praga ýylynda Türkiýe dünýäsiniň medeni paýtagty diýip yglan edilen Änew şäherini täze ýanglan ýarym bätleşige geçirilýär. Şu sahnada çykyş etmegiň özü eýäm ýeňji, eýäm şowulluk gelecekde durmuşuňyzda sungatda ilkinji ädimler. Şoň üçin halipalaryň aýdyşýaly, diňe tejribe toplaň. Nisip bolsa sungatda beýik halipalaryň hataryna, döwlet başdanmyzyň şahyr paýlaryna manasip bolun, üstünlükler, şowulluklar ýary bolsun. Milli liderimiz Kahraman arkadaýly Kahraman serdarymyzyň işler rowat mertebeleri belet bolsun. Ähliňizde şowulluklar, üstünlükler ýary bolsun. Ne Aşyrmrat, gelen siziň bakalaryňyza tanış bolýyn. Bize sanul gomy üstü bilen bakalaryňyzy ýolladylar. 9 10 10 10 10 9 10 Jem baha 62'de deň boldy. Berekella Aşybrat üstünlük hemraňyz bolsun. Sağ olun. Edilileşler, hormatly watandaşlar. Gelin şeýle gyzgyn el çarpışmalary bilen sahnamyzda indiki nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Köp sağ olun kardeşler. Mehriban tomaşaçylar, bäsleşigimiz şatlyk şowkuna beslenip dowam edýär. Bäsleşigimizde innik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, Akbuğday etrawynyň Gämi Owa Medeniýet öýüniň çeper höwesçiň aýdymçysy Aynur Gurbanmuradowa. Aynur, bäsleşigimizde sizi hoş gördük. Salam, sağ olun. Aynur, ýekeje soraw bilen ýüzlenesim gelýär. Sunugy dälemine başlamaňyza kim sebäp boldy? Halipaňyz kim? Menin halipam Maýkuliýewa adyndaky Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň usat muallimi Biwa Amanowa. Tugalama bugün bäsleşigimizde haýsy aýdym bilen geldiňiz? Men bäsleşige Türkmenistan gahrmany Maýkuliýewaň şat watanymyň saýasynda diýen aýdymny ýerine ýetirip berdi. Bu aýdym size üstünlük getirer diýip umyd edýäs. Biz onu size kän saklap durman sahnamyza ýollaýas. Sağ olun. Biz ýaş aýdymçylary şular ýaly owdan saklanlarda çykyş etmäge mümkinçilikler ödüp berýän milli liderimiz Kahraman arkadaýly Kahraman serdarymyza köp sağ bolsun aýdýan. Goý olan janlar sağ bolsun, tutýan tutumly işler elmidama rowajatyn. Köp sağ olun Aynur, arzuwlaryňyz hasyl bolsun, sahnamyz size garaşýar. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Aynur Gurbanmuradowa. Şadiyanın bağrıya
gitsin yanıma, dermanına hayrı yok. Ödü gitsin yanıma, dermanına hayrı yok. Ödü gitsin yanıma. Ededileşler, hormatly watandaşlar. Gelinginde bolsa Aynur'un yerine getiren aydymyny, adalatly synyny, şeýle hem halypa maslahatlaryny bermek üçin Maya Kuliýewa adyny Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň muallimi, Türkmenistanyň halk artisti Atajan Berdiýew söz geçirýär. Köp sağ olun. Assalamu alaykum hormatly tamaşaçylar. Ine şu gün Ak Buğdoýyň watany bolan Pähim Paýhas ummany magtymly Praga ýylyna ýylan edilen, ýagny 2024-nji ýylda ýylan edilen Türkü dünýäsiniň medeni paýtagty Änew şäherine Ýanglan ýarym telewäsleşigi, Ýanglan ýarym toýy uly depkin bilen gidip dur. Şol toý bilen siziň ähliňizi tüýsürümden gutlaýaryn. Ýurdumyzy Bedew wady bilen öňe alyp barýan, bize ähli wagtda biziň raýatlarymyzy, insanlarymyzy bagtyar bolelin durmuşda ýaşamaklyk üçin ähli şertleri döredip berýän, ähli mümkinçilikleri döredip berýän Gahrman arkadamyda, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadamyda, hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman serdarymyzy şeýle döredilýän şertler üçin köp sağ bolsun aýdýan. Oy olaryň janlary sağ bolsun, alyp barýan il ýurt bähwitli işleri el madama rowaşlyklara wetmesin. Ene hormatly tamaşaçylar, biz hemmämiz şu dätleşigi, hemmämiz janly şaýat bolup durýar. Elbetde ýaşlarymyz uly höwes bilen çykyş edip durlar. Elbetde ine şu taýda Gurwan Muradowa, Aynur çykyş etdi, hemmämiz dinledik. Elbette bizim halipalarımız, Zenan halipalarımız Maya Kuliýewa, Anugul Kuliýewa, Medeniýet Şahberdiýewa, Roza Turaýewa, ýaly beýik Zenan aýdymçylarymyzyň dowamyny dowam etjek ýaş aýdymçylarymyza şu wagt biz görüp durýarys. Bolemy Aynur ýaňa sen aňyrda da aýtdyň. Men Maya Kuliýewa Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň halipa mollamy Bibi Cemal Amanowadan tälim alýan diýdiň. Elbetde şu da özüniň netijesini, özüniň miwesini şu sahnada berip dur. Sebäbi sen önümli ýerine ýetirdiň aýdymy. Özüň hem şu sahna gelişip dursun, sesin gowy, sesin akyp dur, hiç hili bökdünçlük dören ok aýdym aýdanda. Orkestr bilen senin sesin şu wagt sazlaşyp dur. Şoň üçin men pikir edýän, sen gowy bahalara münasip bolarsyň diýen. Çünki men özüme sana 10 oýdum. Häzir näşe emin agdalarymyzdan bir gowy bahalar alyp bilseň, sana gelecekde sunugy däleminde de sana ak yol arzu edýän. Janyň sag bolsun, gowy sesin bar, üstünlük. Ene Aynur görüşüň ýaly halipalarymyzdan gowy syna münasip boldun. Ene bahalagyna tanşolaýaly. 10 Jem baha 70'e deň boldy. Berekella Aynur, biz size üstünlük arzu edýär. Sağ olun. Ededileşler, hormatly watandaşlar. Gelinginde bolsa sahnamyzda indiki nawatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin käärdeşlerimize söz geçirelim. Mehriban ýeşler, ediyet tomaşaçylar, indiki çykyş etmek nawaty Tejen Etrap Medeniýet Merkeziniň aýdymçysy Mälik Kuly Gulmuradowyň. Mälik Kuly, hoş gördük. Sağ olun Hakan. Mälik Kuly, görýäs bilen Türkmen milli liwaslarynda gelipsiňiz ýerine ýetirýän aýdymyňyzam milli aýdymlar bolsa gerek. O Hakan halipalarymyzdan galan Türkmen halk aýdymy gola gelýän aýdym. Mümkin bolsa başardygymdan ýerine ýetirip bereň. Ol aýdym diňesi üstünlük getirmän tüýsüremizden arzu etýäs, ýöne siz sahnamyza ýollamakak ýürek arzularyňyzdan beýan edäýsiňiz. Hakan şular ýaly mümkinçilikler döredip berýän arkadagy gahrman serdarymyza tüýsüremden alkyşlar aýtýan goý gahrman arkadagy gahrman serdarymyz jan sag bolsun, tutýan tutumly işleri elime damara wajaldy. Köp sağ olun Mälik Kuly. Arzularyňyz hasyl bolsun. Mehriban ýeşler, hormatly dawara gatnaşyjak. Sahnada Mälik Kuly Gulmuradow garşylalyň.
Amda kakıp uvatıp ay olun thala thala gel. Akırmıdığın yarım tefer vakti güle gel. Gülün var neşetin vay men garip bilbile gel. Aleline hanzara bağrım dile dile gel. Gönlüm bir tadilini yarı özüm düşünü. Gördüm yarım cemalı gözlerim kamışına. Teller kağa girip gözler oynasında. Perve darığı düzünna bilbiller sayrasına. Bel bolsun arı başığa. Versa benim bolup gelir. Kunni vurtum cemalın vay gideler bimadan ben. Abi huda aşık kolum ten onu kırmada ben. Yüzmün şokut bilen vay canım altınır da ben. Aliline hanzara bağrım dile dile gel. Keline yarım vazbi kâbili lâmegeli. Cimile mi mubhiri ayrı kelâmegeli. Konuşa çıkan yıllar tergüt halama geldi. Bu sözümün ahiret sözüm tamam geldi. O gelir men yarım vat bana. Kalem alıp gelir. Bir baba hey ha. O kadar men yarın vat banay. Versa benim bolup gelir. Görüşüne bil bir gözül, bağ içine yarım feyrana gelli. Münnazilin oğruyun qarab dur gözül, derdime em bolüp dermana gelli. Aklım alın koşa halına kurban, yarlibinden kanır kalmasın arman. Mehre mehre koşup sürül duran, aşıklara acıp zamanı geldi. Ene hormatly adamlar, mehman mihmanlar, görüşüňizi alyp, ýaňlan ýarym telewäsesiňiz diýseň çekeleşikli şowhuny dowam edýär. Ene bolsa, mäl gulyn ýerine etiren aýdymyna özüniň synny şeýlehem Halypa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Läle Begnazarowa hormat bilen söz geçirýär. Sağ olun. Salam alik, mehriban ahal toprağının adamları, mehriban aydımçılar, halipalar, hemmeğde tüysürüğümden maşgalaňyda avadanlyk, jantaglyk arzu edýän şu toy bilen, dowam edip duran toy bilen hemmeňi tüysürüğümden gutlaýan. Şular ýaly toylary, avadanlygy, owadanlygy, aydymly sazlygy,
parahatlığı, şadiyanlığı bide peşkeş veren kahraman arkadağımız, arkadağlı kahraman terdarımız. Şloryalı oğudan toylar biz günne devam ediyaz. Bizim yurdumuzda dine aydım sağdın sesi yanlanıya. Toylar, bayramçılıklar geçirilýär. Ine bu ýyl bolsa bizim akıllar şahirimiz Magtymly Pragynyň ýyly. Pähim paýhas ummany Magtymly Pragy. Elbetde bulan bizim sungatymyzda, medeniýetimizde, mirasymyzda uly sarpa goýulmagyndan nişan. Şu fursatda tüýsüregimden, bagşy kalbymdan şloryaly owadanlyklary, şloryaly parahatlygy, aydymly, sağly, davaraly ýurdy peşkeş beren bizim hak howanlarymyz, halifamyz, gahryman arkadağymyza, arkadağly gahryman serdarymyza tüýsüregimden tag bolsun aýdýan. Türkmen halkynyň milli lideri gahryman arkadağymyzyň, arkadağly gahryman serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, tutýan tutumly işler hemişe rowajlyklara beklensin. Toylanmadan toylara seplensin. Şloryaly arzuwlar bilen anha toymuz dowam edip dur. Ahyrly welaýatyna ýanglan diýarym telewätleşigi biziň ýaşlarymyz bir-birinden şowhunly, bir-birinden ajaýyp çykyşlar edip ötýärler. Anda jigim Mälik Guly ne halk aydımlarının bir yerini gola geldiğin aydım yerine getirdi. Bu her vilayette de yerine getirilýär. Her vilayetin hem öz ayrı tynlykları var. Sen şu wagt odan edip şu ahly vilayetiniň aýdylys äheňinden owudyp yerine getirdiň. Jikmejik aýtdyň diýip biljek ýöne gelecekde taňa ýene-de öwrenip şu ugruňy ýitirmän, öwrenip bir toylarda, tombaşalarda, bizim sahnalarymyzda owadan aydymlar bilen çykyş etmäňi tüýsüregimden arzu edýän. Ýene bir zat senden haýyş edesim gelýär. Bir öz iň gowwerýän estrada aydymlaryndan birini ýerine ýetirip bersem, eger mümkin bolsa. Ey söýünüm beri gara, inni min dolunmarım, ağlasaň da yalvarasaň da ýa min dolanmarym, ağlasaň da yalvarasaň da inni min dolanmarym. Berekella. Berekella diýesim gelýär. Gelecekde taňa ak ýol arzu edýän esasy zat hemme aydymçylara tawşyrygym hemişe sesiňizde aýaň, hemişe şu döwlet sahnalaryna ymtyljak bolun, çykyş ediň, öz etraplaryňyzda, welaýatlaryňyzda hemmesini tawşyrýanna çykyş etjek bolun, aydym aýtjak bolun, höwesçiň bolun. Hiç atgynlamaň, ýadamaň. Çekseň zähmet ýagar rehnet diýe. Bir tebigatyň beren, peşkeş beren dehini bilen bilelikde zähmet çekseň ol ýerine düşýär. Biziň ýurdumyzda şol ýerine düşýän zähmede de uly sarpa goýulýar, hormat goýulýar. Şol sarpalara, şol hormatlara ýetmeň tüýsüregimden arzu edýän, taňa ak ýol arzu edýän. Sag bolun Alifa. Onda siziň bakylaryňyzda tanışylaýaly. Başly. Ana görüşmedi ýaly biziň aýtmagymyza gerek galmady. Eýem tomoşaçylarymyzyň el çarpmalaryndan hem bilmek bolýar. Bir ağızdan 10 jem baka 70'e deň boldy. Kutlaýar sizi. Mümkin bolsa begençiňizi şatlygyňyzy paýlaşsaňyz. Näme bir de şolary ýaly mümkinçilikler döredip berýän. Arkadagymyza, arkadagy gahryman serdarymyza öz ýaş ýüregimden sag bolsun maýtýan. Goý gahryman arkadagymyň, arkadagy gahryman serdarymyň jan sag bolsun, tutýan tümli işleri elmi damara wajaldyn. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Sag bolun. Ene hormatly watandaşlar, mehriban tomoşaçylar görüşüňiz ýaly bäsleşigimiz diýsen gyzykly şowhuny dowam edýär. Ene bolsa bäsleşigimiziň şu ýerine sahnamyzda inniki çykyş etjek aýdymçyň sahnamyzda çağırmak üçin kärdeşlerimize söz geçirýär. Köp sag bolun kärdeşler, Uduq Cemal Islam. Mehriban tomoşaçylar, biziň bäsleşigimiz gyzgalaňly ýagdaýda
Qadim ahal toprağımızda şatlyk şowhuna beslenip dowam edýär. Biziň bäsişigimizde innik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolandyryş Institutynyň 4-nji ýyl talibi Gurban Sultan Annalyýewa. Gurban Sultan, sizi bäsişigimizde hoş gördük. Sağ olun Altın. Gurban Sultan, ne bilşimiz ýaly Ýanglan diýarym telewäsleşigimizde aýdymçylarymyz sahnamyza ýollamazdan öňürti bir sorag bermek däwe urildi. Size de bir sorag bilen ýüzlenesim gelýär. Sunugy dälemine, sunugy başlamaňyza ilkinji ýardam beren kim? Doğru bellap geçtin Altın. Meniň birinji sunugata gelmegime öz mehriban käwem Ejemjan sebäp boldy. Meni tä çağalar bagyndan başlap serpay döredijilip toporuna çenni mehriban käwem alyp gitdi diýsem ýalňyşmam kam diýen. Serpay döredijilip toporuna bolsa öz halipam Türkmenistanyň halk artisti Muratgeli Bayramgeliýew maňa uly ýardam berip Türkmen halk aýdymlarynyň inçe tilsimlerini öwretdi. Tügeleme Gurban Sultan, onna siziň mehriban käwäňiz hem tomaşaçylaryň arasynda size seredip buýsanyp gowanyp oturan bolmaly. Elbetde, men mehriban käwäm bilen özjigim maňa şu wagt tomaşa edip gollaw berýär. Gurban Sultan, onna biz size üstünlük ardy edýäs, hemen sizi sahnamyza ýollaýas. Sağ olun Altın. Biz ýaşlara şular ýaly ul sahnalarda çykyş edip ödehin başarnamyz açyk görkezmäge döredip berýän ähli mümkinçilikler üçin gahrman mehriban arkadagymyz, arkadagly gahrman serdarymyzyň jany sag bolsun. Tutýan tutumly işler elmidama rowaj alsyn. Biz ýaşlar hem şu döwrüň bagtly günlerini şeýle şatlykly pursatlary şaýat bolup sahnada çykyş edip ödehin başarnamyz görkezýändigime ören begenjimiň çägi ýok. Gurban Sultan, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda näme sahnamyz size garaşýar. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Gurban Sultan Annalyýewa. Ananmasam babam güve geçerim. Oğlum yatmap yedim yara yelperi yatarım. Baba sen bağlandın hatircim olgun. Geldim olguna hatircim olgun. Oğlum yatmap yedim yara yelperi yatarım. Baba sen bağlandın hatircim olgun. Geldim olguna.
Mehri bilin bağıra basıp başlarımı sipan illeri boynumdan ak tımır asıp başlarımı sipan illeri hatırı kurap yılları geçer çağalık çaltar açar hirvin hirdim yada düşer başlarımı sipan illeri. Uluk Cemal, Türkmen halkının milli lideri, Gahryman Arkadamyzyň ýurtbaş tutanmaz hormat prezidentimiz, Arkadaň Gahryman serdarymyzyň saýasynda watanymyz arzugulan hasyl bolýan mekany. Her bir insanyň geljegine bir öňüne goýan maksady, ýüregine beslen arzugular bolýar. Gurban Sultan, siziň nähil arzugularyňyz bar? Ine İslam dogry welläk geçdiň. Şu wagt Türkmen Döwlet Ykdysadyýat Dolanýyş Institutyna bilim alýan şeýle de daşyndan hem terpay döredijlik toparyna zähmet çekipdim. Inne bolsa öz ýurdumyzyň ykdysadyýetine öz goşandymy goşup aýdymdan hem özüne bolman elmidam asyny gota dowam etmek isleýän. Aýdym sadymy dowam etdirmek isleýän. Onu Gurban Sultan arzularyňyz hasyl bolsun. Edidileşler, hormatly watandaşlar, gelin bolsa Gurban Sultanyň ýerine ýetiren aýdymyna adalatly synny, şeýle hem halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Eminler toparynyň başlygy Kerim Ilyasow uly hormat bilen söz berýär. Assalamu alaykum, mehriban adamlar. Ana şuň Suat berden terede oturs bir gowunyp, begenip, buýsanyp. Sebebi bir ýaşlanmadan gözümiziň alyna bir ösýänlikleri, bir şuňa hemmemiz şaýat bolýarsa. Wagt geçýär şo çağalykdan hemmemiz şu aýdyma gelşinden bäri, çağalar wagyndan bäri, şu aýdyma gatnaýan ýaşlary şu wagt köpüsi şu wagt gatnaşan aýdymçylar, şondan bäri aýdym sadyň içinde diňe özleri däl, olaryň maşgalalary bilen bilelikde. Gahryman arkadamyz medeniýet sunat işgärleri bilen duşşanyna hakyky bagşa esasy halk baha berýär diýip aýdýar. Dogrudanam Türkmen halky şahanlar, Türkmen halky bir adalatly, biziň ata-babalarymyz elmidama bir ata-babalarymyz arzu edip, şular ýaly zamanyny arzu eden ata-babalarymyz bar. Şol arzu edilen zamanada biz bizi Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagy Gahryman serdarymyz ana şular ýaly mümkinçilikler döredip otur. Nädip aýdym aýtsak gel. Ana şu gadymy äne topragy diýenne Gahryman Arkadamyz köp wagt geçen ok ana şu Türkmen halkyna peşkeş etdi, Seyit Cemalettin meçidini. Ana o taýda ýaşy arzular, bir ýaşylarymyzyň bir watanymyz üçin ýaşy arzular edilýär. Diýmek, şu zatlaryň aňartyna halkymyzyň aladaty. Egerde biziň watanymyzda şu aýdym sady hakda söhbetleşik edilýän bolsa, paragatçylygyň gurrun edilýän bolsa, aladaty edilýän bolsa, onu biziň watanymyz, biziň Türkmenistan ata watanymyz, onu hakyky dünýä nusgoluk mektebini Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadagy Gahryman serdarymyzyň saýasynda dünýä nusgo bolýar. Şoň üçin hemmemiziň adyndan Gahryman Arkadagy Gahryman serdarymyza köp alkyşlar aýdýar, jahanlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Ana Gurban Sultanjy men aýdymyny diňledik. Şu aýdymçy aýdyna şu diňleýje täsir edibelse, şol ýerine düşdügi diýip hasaplaýanlar. Men ana şu wagt ýa aýdyp oturýarsyň da Gurban Sultan, şu esasy aýdýan bol diňe özüm gözegine tutamak bir daş döwrüme de seredýän. Onuň mawy ekranyna ýa halkymyzy, halipalary görkezýär.
olara täsir edýänne de ser edýän. Ondan soň bir gijejik çağa bolup dinläp görýäs. Bir başga milletin doganlyk ýurtlarynyň gözü bilen, olaryň bir eşdisi bilen dinläp görýän. Şolary nähil täsir eder. Şol eýäm sen şu aýdyp oturan aýdymyň halka täsir etse, şu özüne çekse eýäm şol sen çykyşyň zähmetiň ýerine düşdügi diýip hasaplaýan. Sen geçen ýylym gatnaşdyň, bir näçe ýylar gatnaşyp gelýän. Her ýylym sine diýen bolyn, senne ösüş bar. Eýäm sahnada sen arkaýyn aýdym aýdýan, erkin bir türkmen gelin ýyllarına gelişýän bir edepli, ekranly. Aslında aýdym salyň maksadam şoda. Biz şu nusgalyk ýol bilen dowam etmeliler. Şoň üçin mene sen aýdymyňda kemçilik görmedim. Gowy bir baha berdim. Häzir emin agdalaryň bahalaryny mawy ekranyna görürüz. Belki saňa da ýeňişler yaran bolar. Üstüne gardy edýän. Sağ olun Halipa. Inni Gurban Sultan bahalaryňyza geçmeden ozal, gelin bahalaryňyza siz bilen kesitdäli. Bize şeýlerak bir kowan beripin gelýär. 7 han onuň näçe bolýar? 70. Onda sizin bahalar 70'e deng boldy. Sağ olun Halipalar. Dedi yaşlara, biz talip yaşlara, şular ýaly owadan sahnalarda çykyş edip, öz zihin maşarnygymyzy açyk görkezip, halkymyza getirmek üçin berýän ýardamlar üçin gahrman mehriban arka dagly gahrman serdarymyza öz talip birömden köp sag bolsyna maýdasmaýly. Goý gahrman mehriban arka dagly gahrman serdarymyzyň janlary sag tutýan tutumly işleri mundan beýlekde rowaj alsyn. Arzularımız hasıl olsun, üstünlük hemrangı olsun, sağ olun. Enen hormatly watandaşlar, mehman adamlar, görüşňizi alayım. Ahal vilayatyna ýanglan ýarym telewisiýanyň bu gedekki sanyny diýsen gyzykly, çekeleşikli bir şowhuny dowam edýär. Enne bolsa, gelin dawaramyň şu ýerine bäsişigimizde enniki çykşatjak aýdymçyň sahnamda çağırmak üçin kärdeşlerimize söz geçirelim. Köp sağ olun kardeşler. Mehriban ileşler, ediz tomoşaçylar dawaramyz uly şatlyk şowhun bilen dowam edýär. Ynha ýanyna türkmen millili wasa duran gerçek ýigidimiz Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Jumamurat Sapargalyjew. Jumamurat, hoş gördük. Köp sağ olun. Ýürek arzularyňyzy ileşýämizi eşdiräýeli. Pähim paýgas ummany magtymul Praga ýylyna geçirilýän ýanglan ýarym telewisiýanyna şu biz aýdymçy ýaşlara şular ýaly owadan sahnalarda aýdym aýtmany, çykyş etmäni döredip beren sunatymyzyň hak kowanlary gahrman arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Köp sağ olun Jumamurat. Arzularyňyz hasyl bolsun. Biziň ýurdumyz arzularyň hasyl bolýan zamany. Sahnada Jumamurat Sapargalyjew garşylalyň. Dağlarımızı bavan bakar ey, meyvelidir iler ağaçları. Abedevlerin cilve çalar, abedevlerin cilve çalar, şapanla peydağa gelir. Tavın tapın orada kalır ey, beyik pervadiler el kuşları.
yatar, öyde yatar, yigitlerimiz tağda katar. Ya, kıygelinler meylif tutar ey, Yoku fapayileri işleri. Av yıkıp bildir budur işim İyyem işitsin alaşım Ya azat bolsa bendi başım ey Dua kılıp eyler diğer kuşları Ah el yanım Ya azat bolsa bendi başım ey Dua kılıp eyler dervişlere Dua kılıp eyler dervişleri Aydıp bilmem kursaktaki feywimi Nece mendil kultarladım duyguymi Bugün kuvun cemalına var balip Paylaşa bilemok sense kaygıymi Bugün kuvun cemalına var balip Paylaşa bilemok sense kaygıymi Cuma Murat, bir aydymı saýlagyňyzda nämesine has üns berýäňiz? Şol bir haýsy aydym bolsa, bir ýüregime ýakyn bolsam, şol aydymy bir ahlas bilen, huzur bilen ýerine ýetirmäne çalışýarlar. Sallançakly aydymam şeý aydymlaryň birimi? Hawa sallançak gylýan aydym bil bizim köne halipalarymyzdan bir miras galan aydymlaryň biri. Sallançak gyl bizim şo halipalardan dinläp öwrenýäs. Onu bu aydym size uly üstünlük getirer diýip arzu edýäs. Köp sag bolun. Enne hormatly adamlar, mehriban watandaşlar, Juma Muradyň ýerine ýetiren aydymyna emin agdalarymyz nähili isinli bererkä. Ul hormat bilen Türkmenistanyň halk artisti Lale Begnazarowa söz geçirýär. Töleme ýanglan diýarym telewätleşigi uly şowhun bilen dowam edip dur. Bu ýaşlanmagyň biri-birinden hem gowy edip durlar, dogry däme? Emin agdalaryn ha esasanam şu halk aydymlanmady ýerine ýetirenlerine şeýle owdanlyk bilen, şeýle süýjülük bilen ýerine ýetirýärler. Sebäbi bularda bir näme? Biziň milliligimizde bolan, biziň mirasymyzda, biziň halk aydymlanmada bolan süýgi bar. Esasy zat şu bir halipalar dinleseň, ullar dinleseň, şolaň diýen ýolundan gitseň, sen hökman bir uly mendillere, uly sepkitlere ýetersiň. Ene şu ýerde düýün bir maslahat beripdim-de. Gyýyd gelinler meýlis tutar diýen ýerine şo taýny dogry edip allaň. Elbette näme halk aydymlar diýilende bu halkyň ýüreginde ganyna ýaşap ýören mirasymyz. Dutargyjyň gapdalyna ýerine ýetirseň hasam bir düme aýdyp bolýar ýöne inha näme biziň bir döwre wap ösen orkestrlarymyz bilen ýerine ýetirende bu has şowhunly bolýar. Dinlemäge de has bir ýakymly bolýar. Şoň üçin hem
ikinci aydymga mine estrada aydym yerine getirdiň, onam süýji yerine getirdiň. Bir sahnada gelişip dursoň, sözüňem, sazyňam bir hili bir-birine ut goşup dur, ýöne gelecekde de sana öwrenmegi, şular ýaly sahnalarda ýanky ýaşlanmada bir maslahat berişimi ýaly sahnalarda köpürek çıkış etmegi maslahat berýäs. Sana şu saylan ýolunda tüýsürömden ak ýol ardy edýän. Ene Juma Murat görüşüň ýaly Halipamyň film bilen tanış bolduk. Gelingen bolsa, siziň bakalaryňyz bilen tanış bolalım. 10 Jem baha 70'e deň boldy. Merhaba Juma Murat. Mümkün olsa ýürek duýsançyňyzy, begençiňizi, şatlygyňyzy paýlaşdyňyz biziň bilen. Köp sağ olun. Ene biz ýaşlara şular ýaly owadan ajaýyp sahnalarda çykyş etmäne, öz zekirimizi halkymyza açyp görkezmäne bize ähli mümkinçilikleri döretip berýän sungatymyzyň hak howunlary, gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sağ bolupsyňyz aýdýar. Köp sağ olun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz size sungat älimini elmi dama üstünliklerini hemrag bolmagyny tüýsürüňizden arzu edýäs. Köp sağ olun. Edýärleşler, hormatly watandaşlar. Gelingini bolsa sahnamyzda indiki nowatda çykyş etjek aýdymçymyz bilen tanışmak üçin kärdeşlerimize söz geçirýäs. Köp sağ olun kardeşler. Mehriban tomaşaçylar, Ýanglan diýarym telewäsleşigimiziň ahal welayet tapgyry şatlygy beslenip dowam edýär. Bäsleşigimizde innik çykyş etjek aýdymçymyz bolsa, ynhabiň ýanymyzda dur. Eger mümkin bolsa özüňiz bilen tanış etseňiz. Men ahal welaýatynyň Bäherden etrafynyň Arçman şäherçe medeniyet öýüniň howatçyň aýdymçysy Leyli Orazlywa. Leyli, siz bäsleşigimizde hoş gördük. Sağ olun. Leyli, ynhabiň görýäs, türkmen milli libasyna gelipsiňiz. Siz halk aýdym aýdýan bolmaly, şeýledem? Howaltyn billiň, men bu bäsleşige türkmen halk aýdym haraýym dön diýen aýdym getirdim. Leyli, näme üçin halk aýdymy, näme üçin estrada ýolundan näl? Sebäbi altyn biziň maşgalamyz sungat maşgalasy. Men kakam, doganym biziň maşgalamyzda aýdym aýdýan kän. Men kiçiligimden şolan aýdymy dinlemäni gowy görýärdim. Ondan naşgarynam Halipa bagşylarymyz bolan Oraz Ilyas Taqjepbarow aýdymlaryny kän dinledim. Şoň üçinem ahal welaýatynyň Bäherden etrafynyň Nur Halmametow adyna çağılar sungat mektebiniň bagşy hunaryny okuwa girdim. Şondan soňra ugrumy halk aýdym bilen dowam etdirip gelýän. Tugoleme Leyli, onna biz size saylan aýdymyňyz üstünlük getirer diýip umid edýäs, sizi sahnamyza ýollaýas. Eger mümkin bolsa şu taýda şu pursat tomaşaçylarymyz bilen ýürek buýsançyňy paýlaşaýsaň. Biz ýaşlara öz sungatymyzy dünýä ýaýmany ol mümkinçilikler döretip berenlik üçin gahrman arkadagymyza, arkadagy gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagy gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak bolsun. Köp sağ olun Leyla, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz hem size saylan aýdymyňyz üstünlük getirer diýip umid edýäs. Emin agdalarymyzyň 10'luk bahasyna münasip bolarsyňyz diýip arzu edýäs. Hem sizi sahnamyza ýollaýas. Mehriban tomaşaçylar, garşylalyň Leyli Orazlywa. Ay, kızlar kıyı bilen, yayro
Yayro yar Kelbe bolip benim Kelbe bolip aşkıdan adon Yayro yar Munga gelip benim Benim dostum södür yar yar Kenayım döney Gel gele döney Harayım döney Hey Hem alıp yayro yar Munga gelip benim Benim dostum södür yar Kenayım döney Gel gele döney Ay bir yaşlarıdır diyet kuryat arşı kalan farpan bilen Üngü batlı kadam vuryat arkadağlı terdar bilen Bu son mana hakkımı var Şan şöhratlı arka bilen Şuğunumu has bahtiyar arkadağlı terdar bilen Arkadağlı terdar bilen Ediyedileşler, hormatly watandaşlar, geliňinde bolsa Leyli'nin ýerine getiren aýdymyna adalatly synny, halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmenistanyň halk artisti Toýgul Jebbarow söz geçirýär. Leyli, doğrudanım adyňa münasip aýdym saýlap alypsyň. Sesinde käbir ýerlerine säwlükler goýberýär. Entek sen köpräk aýtmaly, köpräk diňlemeli, halipalaryň öňünden geçmeli. Sana sunga dälemini usulluklar hemraň bolmagyny arzu edýän. Sag bol, köp sag bol jigin. Leyli, geliňin bolsa emin agdalarymyň size beren bakat bilen tanış bolary. 9 10 10 9 10 10 10 Jem baha 62'de deň boldy. Hudaya betdi Leyli, sungat äleminde elmidama üstünlikler hemraňy bolsun. Ene hormatly watandaşlar, mehriban adamlar, Ýanglan ýarym telewizionda dowam edýär. Ene bolsa sahnamyzda jemleýici aýdymçymyz çykyş eder udyk Cemal. Gelin jemleýici aýdymçymyzyň kimdigini bilmek üçin bolsa, käärdeşlerimize söz geçirýäliň. Altın harpta keştelenip beyge galanlar adın. Arka dağın ahlasından görkü sen köpet dağın. Arka dağlı serdarmaz arşı götürdü şanın. Şallı adın bu yıllı bolsun bağtın rovani, pekim payka summani, mağtum olu prağı. Edilileşler, hormatly davara gatnaşyjylar. Anha Ýanglan diýarym telewizionny iň soňky çykyş etjek aýdymçy bilen tanış etýär. Ahal welaýatynyň Tejen etrawynyň medeniýet merkeziniň aýdymçysy Atamurat Daňatrarow. Atamurat, hoş gördük. Sag bolun. Atamurat, anha Ýanglan diýarym telewizionny jemleýici bolup çykyş etýäňiz. Näil duýgular başdan geçirýäňiz? Golgunlurjy pursatlar başdan geçirýän. Haýsy aýdym bilen çykyş edýäňiz? Arka dağlı serdarym diýen aýdymy ýerine ýetirip berjek, mümkin bolsa başardygymdan. Elbetde mümkin. Ýöne sahnamyza ýollamakak ýürek arzularyňyzy beýan edäýseňiz. Milli mirasymyza sarpa goýan, medeniýetimizi, sunnatymy ösdürmäne giň mümkinçilikler döretýän gahrman arka dağymyza, arka dağly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýdýan. Goýalaň jan sag, tutjan tutumly işleri elmidama rawaç bolsun. Köp sag bolun Atamurat. Arzularyňyz hasyl bolsun.
Mehriban ileşler, ediz tomaşaçılar. Sahnada cemleyici çıkış edecek aydımçı Atamurat Dağatarov karşılayın. Avşam barayız qopal çalli Sadanın qurvanı olsam Çalli canha otlar salli Özünün qurvanı olsam Çalli canha otlar salli Özünün qurvanı olsam Yalqasa da öz elinle Yanarsa da öz elinle Kış elinle Yaz elinle Yazının kurbanı olsam Kış elinle Yaz elinle Yazının kurbanı olsam. Berekella Atamurat. Islam, bir howasçyň aýdymçynyň ýanglan ýarym telebäsleşigine ençeme ýyllap gatnaşmagy, onuň hakykatdan hem şu aýdymsa syngatyny howas bilen ýapyşýanlygyny aňladýar. Dogry aýdan udyk Cemal. Her bir aýdymçynyň bir durmuşynda bolup geçen ýakymly wakalar bolýar. Atamurat, siziň durmuşyňyzda nähil ýakymly wakalar bolup geçdi? Men durmuşymda
yakımlı wakalar, üstünlükler, Karasylyň merjenleri atly bäsleşigine bayrakly ornlara eýe boldum. Kullawadynaky çağlar bayragynyň eýesi boldum. Mundan başga da yakymly pursatlaryň biri hormatly arkadaşymyz bilen bile bir sahnada aýdym aýtmak maňa meýesser etdi. Şo pursatlar men durmuşymda iň yakymly pursatlaryň biri boldy. Tugalama atamra şeýle yakymly pursatlaryňyň iýidi görüp bolsun. Sag bolun. Ededileşler, hormatly watandaşlar. Gelingini bolsa Atamradyň ýerine ýetiren aýdymyna halipa maslahatlaryny bermek üçin Türkmeniň altyn asr wäsleşiginiň ýeňjisi Miras teleradio ýaýlymynyň redaktory Jahan Gurbanowa uly hormat bilen söz berýär. Yeni bir ýola hoş gördük biregi. Şu ýerden Atamraçym. Dogrudyram sen öz sunuat ýoluňda şugun başarnyňy şeýle mukaddes sunuat sahnasyna görkezip dursun. Şu ýerde bir zada noktasymyz gelýär. Arkadaşly gahrman serdarymyz özüniň ajaýyp dürdäne sözlerini gowzatlaryň gurrungyny etmek, durmuşyňa gowluklar ornaşdyrmak diýe. Şu wagt şu ýer gatnaşýan her bir bagtyar türkmen raýaty şeýle gowy pursatlary görüp durmuşyna diňe gowluk bilen gurşalýar. Şoň üçin sen geljekki sunuat ýoluňda da nisip bolsa gowluklar bilen dowam etjekdiňe biz ananýat. Çünki anamma ýerine ösüş bar. İlkinji nowatda şeýle mukaddes sahnada öz başaryny synamak, özem ýerine ýetiren aýdymyny biziň milli liderimiz gahrman arkadaşly gahrman serdarymyzyň döredýän mümkinçiliklerini wasp etmegiň ol sen sunwatda täze öwüşgüniň üstünlükleri arzu edýäs. Sag bolun. Atamrat gelingen bolsa emin agdalarymyzyň size beren bahasy bilen tanış bolary. 9 10 10 9 10 10 10 Jem baha 62-de deň boldy. Sag bolun. Atamrat bizde bäsleşiginde aýdymsaz äleminde urusynyklar arzu edýär. Sag bolun. Ene mehriban watandaşlar, edil illeşler, ýanglan ýarym telewäsleşiginde ýanglanan aýdymlar şulardan ibarat. Gelingen bolsa, äzir emin agdalarymyzyň gelen bahalar bilen tanış bolmak üçin ähli bäsleşiginde gatnaşan aýdymçylarymyzy sahnamyza çagyralyn. Ana mehriban adamlar, tuwulmy hemmämiziň adyndan şu suňky ahal welaýat boýunça ýanglan ýarym telewäsleşigine gatnaşan ýaşlarymyzy tüýsürekden gutlaýar. Tuwulmy gowtaýynlar, sadanlar, hemmesem gow aýtdylar. Ana şuň özüňiz görüp oturşuňyz ýaly 4 sany 70 baha deň bolan aýdymçylarymyz bar. Indi şolarym hakyky bir ýerine düşer ýaly bir özara bäsleşseler, hersi bir 3-4 sany aýdym aýtsalar, onuň ana halkyň öňünde bizem pikirimiz jemläp, onuň 2 sany ýeňjini jemleji tapgyra gatnaşmaga yglan ederiz. Onda gerek sizden ýaşlar. Şu köçede bir gyz gördüm, hana gelýär sürmürep, hana gelýär sürmürep, gül ýakasy bilezigi, ýalpylap dur ýallyrap, ýalpylap dur ýallyrap, aýgy sana, barazor sana, özora şemşada şayat polfana, aýgy sana, barazor sana, özora şemşada şayat polfana.
Amin sana aşığım Akvar kurum senin ay Gönlümden barın ay Bile bilmedim Ay kana kaşın gecede yuklu yutmeney Gülnüydeken şoğay manımı vay nevdiyar Ay kana zehir vakti deyip şaplayıp meney Çeşmim açtım armağan keneyi vay nevdiyar Gınna düşünne Şolileri ki ovanın yari bir yan çetinne Gıydır baş bolu ve gınna gıyr gelyer Gınna han gelyer Dillin lelem dillinmesin takat yok Vak dillin lelem dillinmesin takat yok Sen bulmasın bu canımda karar yok Nemi bulayım yanımda gürlen yok Otursumdur saçımın bilin lelem Maya vıdır maya kıya kıya karayan Meni vursun nemişi Gati gati yürüyen Beni varsın nemişim Gati gati yürüyen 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 Gati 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 yürüyen Karayan karayan Yiti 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 karayan hakta soruyan sen soruyan Gayta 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 soruyan Düşünmeli baktıma şeyde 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 yürüyen Aha ay tanınmaz bir yadıyla Ay tanınmaz bir yadıyla ile Nira baralı ayna minni Ozar yoktur sağda sollu boyu Nira baralı ayna minni
Indi bolýan hormatly adamlar, mehman watandaşlar, gelin şowhunuja el şarpalyň. Emin agdalarymyzy sahnamda çagyraly. Ana edidi adamlar. Tuğulu mesele bir gıdıklı geçti. Ana süýüllagy magtym bolup Praga'yň 300 ýyllyk dünya ýüzünde bellenýär gahrman arkadagymyz, gahrman ferdarymyz mümkinçilik döredip berdi. Öwüt nesihat, halk aýdymlanmady bar. Ünsveren bolsaňyz şuň ýaşlamyzyň şu aýdym saýlamagyna men özümizem gatnaşdyk. Bular bilen bile bolyn. Şu isleýän aýdymlaryny özleri isläp şu aýdymlary aldylar. Sebäbi öz isleýän aýdymyny, öz ýürekden söýýän aýdymyny galypalarym şu wagt ýüregine jüňk bolup duranlar şol aýdymy ýerine ýetirse onuň has bir ýürekden bolýar-da. Şoň üçin hemmämiziň adyndan şu gatnaşan hemme aýdymçylarymyz tüýsürekden gutlaýan. Ana şular ýaly bähleşiklerim köp bolsun aýdym sadyň bähleşigi, o sport bähleşigi. Şol bähleşikliň netijesinde biz dünýäň ýüzüne gahrman arkadagymyz ýaşlanmady, türkmen sunutyny arkadagy gahrman ferdarymyz tanadyp otur. Şoň üçin jemleýici pursatda şular ýaly bähleşige döredip beren, şular ýaly ýaşlanmady gowanmaga mümkinçilik döredip beren, şular ýaly ajaýyp taryhy şäherlerimiz dünýä tanadan türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman ferdarymyzy köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadagymyzyň şu halipa şägertlik ýoly şul bolup durýar. Şoň üçin mysal üçin Öwdel Tekäýewiň ýolundan aýdýan bolsa, köp bolsa, mysal üçin ana Kakadur Täzemow Öwdel laň ýolundan aýtdy da soň öz ýoluny tapdy. Atawa Çaroglyw halipamyzam şeýle, Nuriyat Tokaýew halipamyzam şeýle. Na şoň üçin bulary da haýhaýdymçyň ýolundan gitseler, maslahat tökümini şol halipany ýol ýöregli edinip öz ýollaryny tapmagyny arzu edýänler. Sebäbi özüňiz düşünip duransyňyz, ina şol arzuwlarymyzy paýlaşmaň netijesinde de ýeňijilemidi eglan edýär. Jemleýici tapgyra gatnaşmaga hukuk gadanan aýdymçymyzyň biri Aynur Qurban Muradowa. Ikinji aýdymçymyz Qurban Sultan Annaýewa. Togotlamy gowşurýar. Edil watandaşlar, ine şunun bilen hormatly prezidentimizin eglan eden Türkmeniň altyn atyr wähleşiginiň çäklerini geçirilýän Ýanglan diýarym telewähleşiginiň Ahal welaýaty boýunça tapgyry hem tamam molle. Biz wähleşigimiň şu tapgyrynyň ýeňjilerini döwlet derejesinde geçirijek jemleýici bähleşikde de ul üstünlikleri arzu edýär. Medeniyetimiziň we sungatymyzyň hak howannary, gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman ferdarymyzyň saýasynda toýlarymyz toýlary ulaşsyn. Bize şeýle mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman ferdarymyza köp sag bolsun aýdýar. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadagly gahrman ferdarymyzyň jallary sag, belent başlary aman bolsun. Ýene de toýly günlerde görüşýänçek. Hoş, sag bolun.